indi şu 56 ýyl şundan çörek iýen. On üç, on iki ýaşlamda şu uly bagşylary diňlämde gürrüň bilen aýdym aýdardylar. Şu Änew bagşylam bar. Durdy bagşyň ogly. Owalam sözi bilen aýdyşy bolan diýip. Şonda obada şu dag etekleriniň obalarynda bir Garaoglan şahyr diýenem bar bol, Garajaoglan diýip bir şahyr bolupdyr. Şo Garajaoglan diýilýän şahyr bir obada bagşylaryň üsti bilen o wagt radio, telewizor ýok, gazet-žurnal ýok, metbugat. Ondan görä şu bagşylaryň üsti bile ýa bir söwdagärleriň üsti bilen eşidilýän eken-dä ol obaň habary bu oba. Onuň şo beýle ýanda bir obada bir şoňňaly şahyr bagşyny gowy görýän bir çörekli ýaş gelin bolupdyr bir gowy şagalaň. Şuňňaly öýünde şuňňaly şagalaň edýän ýigitlere çörek bermäni, çaý bermäni gowy görüp, oňa Akja gelin diýen ekenler. Ony kiçijik oba Garajaoglan diýilýän barýar şol oba adyny eşidip men bir göreýin-le şo gelni. Baranda Bir döwür garaýagyjy gijijik pyýada eken-de. At ýakmaga barýar, olam şüdürli üýtgeşik adam diýip, bäş sany adam näme o sanaýmaly adamyň içinde biri myhman gelse belli-dä kiçi Belli, obada hem olar. Aý, şüdürli bolsa Garajaoglan diýilýän diýip onuň. Biýä suw alýar bedresi bilen, küýzesi bilen, o-da atyny ýakyp bir-birine geçende, bu oglanyň garadygyny diýýär-de. Ýöne o gelinem şo aýranda gelin eken-de, dilewar. Şondan soň şu ikisini özleriçe, aý bir düýpli şahyr däldir indi, şony aýdyma salyp aýdýarlar-da. Düşünişýän. Göwni gelen zadyny aýdýarlar-da. Hawa. Söýýändir-de. Ölýär. Onam men muny. Söýýär eken. Ölýär eken-de. Ölýär eken. Bir sözi ondan aýtdyryp efire berip bolanok-da. Döwletgeldi neresse öwretdim onuň şo geler arlaýa arlaýa diýýäni şoň aýtdym. Şonuň Näzli Baýram aýtdygy-da. Eý ýar, gelin maňa gara diýme ýaýraý. Ah, gara diýme, gara diýme ýaý. Gaşlaryň gara dälmidir-ä? Gaşlaryň gara dälmidir-ä? A bu aýdýan sözleriň-eý, aý bu synama ýara dälmi? Eý ýar, gelin maňa etme oýun ýaýraý. Ýaýraý, aý boljak işlere maňa boýun Boljak işler maňa boýun A sen bir akja kürti goýun eý, waý, Bu horgoça gara däl. Haç Gurban ýaly ýaş wagt gerek däl şo wagt bu horgoçy goýbermeli-dä şo taýda. Bu horgoç diýýän. Biziň oba daş bolýar, bu ýerde doga bar. Garaja oglanyň helaly. Eý ýar, Garaja oglanyň helaly-eý, Waý, boýnunda Hakyň kelamy. Boýnunda Hakyň kelamy. Barmaklamy eý waý çyzylany gara dälmidir Eý akja geliniň gaşlary eý waý saçlary gara dälmidir Eý. Şuny dymbur-dymbura-da goşdular şu aýdymy. Sende-de öwrendiler öýtýän, şuny laňňur-luňňura-da goşdular.